Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men ýokşan Nurhan. Adam hukuklaryny gorayan Human Rights Watch we Türkmen inisiativasy uramalar Aşgabatda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňünden beýanat çap edip, Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň öz düzgünnamasyny berza edip bilmänligini, Türkmenistanyň repressiýalaryň Aziýa oýunlaryny kölege salýanlygyny aýtdy. Türkmenistan 2017-nji ýylyň 17-nji sentýabryny adam hukuklarynyň elkenç bolýan şertlerini ýapyk günalarda söwüş sunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmäge başlaýar diýip Human Rights Watch we Türkmen inisiativasy uramalary 13-nji sentýabrda Berlinden ýereden beýanatyny aýtdy. Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň we Milli Olimpiýa Komitetleriniň birleşiginiň ýolbaşçylary Türkmen hökümetini adam hukuklary babatdaky bir meseleni çözmäge çagyrmak üçin hem görünip duran tagalla etmediler. Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň Türkmenistanyň adam hukuklarynyň bozulmalary baradaky sessizligi ankedici diýip Human Rights Watch uramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa boýunça direktorynyň ornatary Rachel Denver aýtdy. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi Olimpiýa düzgünnamasynın eýermeli ideallaryny düýpden tap getirip bilmedi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi Halkara Olimpiýa Komitetiniň ikrar etmegini 5 kontinentiň birleşikleriniň bir hökmünde bu oýunlaryň eýesi we guramaçysy bolup durýar. Ol Olimpiýa düzgünnamasy tarapyndan kesgitlenen Olimpiýa prinsiplerine eýermeli, ýagny Olimpiýa hereketiniň gymmatlyklary hökmünde ähli sport federasiýalarynyň metoda zatlygyny we adam mertebesine gol ýapmaly. Türkmenistan dünýäde iň bir ýapyk ýurtlaryň biri bolup durýar diýip beýanatda aýdylýar. Türkmen hökümeti hakykatda jemgyýetçilik durmuşynyň ähli urna kontrolly edýär we hökümet siýasatyny çalaja tanqid edenlere hem berk jeda berýär. Türkmen häkimetleriniň oýunlara taýýarlyk döwründe bu oýunlar hökümeti adawry getirir öýdüp gören çäreler ýurtda raýatlaryň adam hukuklarynyň bozulmagynyň we çäklendirmeleriniň öňküden hem beter güýçlenmegine alyp geldi. Hökümet raýatlaryň daşary ýurtlara syýahatlaryny hem ýurt içindäki hereketlerini hem ýowuz çäklendirdi. Ýurt içindäki asan garasyz habarçylaryň birini gadaply ýanat diýip beýanatda bellenýär. Şeýle de häkimetler bu oýunlaryň geçýän döwründe Aşgabatdaky mektepleriň işini togtatdy. Türkmen hökümeti öz raýatlaryny daşary ýurtlardan öňeleşdirmek üçin uly tagalla edýär. Häkimetler soňky hepdelerde belki de howpsuzlyk aladalar sebäpli oýunlaryň geçmeli ýeriniň daşyny hem bagladylar. Ýöne bir ýagdaý daşardan gelýän mehmanlaryň yerli ilatdan hasy öňeleşdirilmegine getirer. Türkmen hökümeti metoda zatlygyna ýol bermeýär. Häkimetler garasyz habar bermekkä, daşary ýurt neşirlerine Türkmenistan hakynda maglumat bermek işine baş goşan jurnalistler ýyllar boýy tutsak edip, gorkudyp, adar berip ýa-da daşary ýurtlary bozgunlyga çykmagy mezur edip geldi. Metoda zatlyg Olimpiýa düzgünnamasynın esasy daýanyşlarynyň biri bolup durýar. Human Rights Watch we Türkmen inisiativasy uramalary Aziýanyň Olimpiýa Geňeşine bir näçe gede kat ýazyp, oýunlar döwründe metoda zatlygynyň üstün edilmegine çagyrdy. Emma Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi bu hatlara hiç ýyl jogap bermedi. Şeýle de Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi bu uramalaryň Türkmen hökümeti bilen ölüm haýbat atylan garasyz jurnalistiň meselesini gozgamak hakynda ýazan hatyna hem jogap bermedi. Туркменистанцы уже давно забыли, что такое праздники в первоначальном смысле этого слова. Biz Human Rights Watch guramaty bilen bilelikde Aziýanyň Olimpiýa Geňeşine ýazan hatlarymyzda türkmenistanlaryň köp wagtary bayramçylyk diýen sözüň asyl manasyny undanlyklaryny, munyň şatlyk, gowy hal-ahwal däldigini eýsem, şeýle borçlugyny we ýylat üçin ahlak hem maddi ýetgi bolup durýanyny aýtdyk diýip adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiativasy toparlygynyň başlygy Farid Tuhbatullin Azatlyk radiosyna aýtdy. То есть это уже не радость, не такое хорошее настроение, а это такая обязанность, это потери материальные и моральные для населения Туркменистана.